Ahkaf suresi. Ahkaf suresi Peygamberimizin Mekke'de yaşan döwrünün ahirlerine inip ol 35 ayatdan ibaretdir. Ahkaf suresi gum depeler diýmegi aňladýar. Bu söz sürenin 21-nji aýatyny agdalýar. Ahkaf suresi Havamim süreler toparynyň iň soňky suresidir. Bu surede Mekke'däki hak dine garşy çykanlaryň Ad halky ýaly helak ediljeklikleri barada duýdurylyp, Muhammed aleyhisselamyň peýgamberligini kabul etmedikleri habar berilýär. Sürenin ahirinde bolsa Kur'an-ı Kerim'i dinlep doğru yola giren jynlaryň beýleki jynlara hak dini habar vermek üçin gidendikleri beýan edilip, kejirlik edýän kapyrlara awrat almakla öndelýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ha mim. Bu kitabın indirilmegi gudraty güýçli, hikmet eýesi Allah tarapyndandyr. Biz asmanlary, yeri we olaryň arasyndaky zatlary boş ýere däl de hak we hikmet bilen belli bir wagta çenli yaratdyk. Emma kapyrlar özlerini duýdurulan zatdan kıyamet gününden ýüze gurýarlar. Ey Muhammed, Allah şärik goşanlara, siz Allah'dan başga çağıryan zatlaryňyz barada habar beriň. Olar yerden nämäni yaratdylar? Görkezdiň maňa. Ýa-da olaryň asmanlarda şärigi barmy? Eger dogurçul bolsaňyz, mundan Kur'andan öň gelen bir kitap ýa-da ilmdan bir galynly getiriň, göreliň diýip aýt. Özünün dilegine tek kıyamet gününe çelle jogap berip bilmejek, hem de özlerinden edilýän dilegden bir haber bolanlara ibadet edip, Allah'dan başkasyny çağıryan kişiden has adaşan başka kim bolup biler? İnsanlar direldilip mahşer meýdanyna jemlenende, Allah'dan özge çağırılanlar olary özlerine sığınyanlara düşman bolarlar we olaryň özlerine ibadet edendiklerini inkar ederler. Olar biziň ayatlarymyz açaçan okulan mahaly inkar edenler özlerine gelen hak Kur'an marada bu bir eşkär jadydyr diýdiler. Ya da olar Kur'ana onu Muhammed toslady diýýärlermi? Olara aýt, eger men muny toslan bolsam, onu siz Allah'dan maňa geljek zady dep etmäge güýjüňiz ýetmez. Ol Allah siziň ol Kur'an hakda näme haýsy pikire çömüp durandyňyzy has gowy bilýändir. Meniň bilen siziň araňyzda şaýat hökmüne ol ýeterlikdir. Ol bagyşlaýjydyr, rahim, şefagatlydyr. Aýt, men peýgamberleriň içinden peýgamberligi başladan ilkinji peýgamber däldirin. Men geljekde özüme we size näme ediljekdigini bilmeýärin. Men diňe özüme wahy edilene tabiň bolýaryn. Men diňe bir äşkär duýdurjy peýgamberdirin. Aýt, siz aýdyň, eger Kur'an Allah tarapyndan gelen bolsa, siz hem onu Kur'an'ı inkar edýän bolsaňyz, İsrail oğullarından bir şaýat hem hükümleri onun Kur'an bilen deň bolan Tewrata şaýatlyk edip iman getiren bolsa, siz iman getirmän tekbirlenseňiz, sizden has zalim kim bolup biler? Allah zalimler kowmuny dogry ýola gönükdirmez. İnkar edenler, iman edenler barada, eger bu Kur'an haýyrly zat bolsady, bu Müslümanlar ona iman getirmekde bizden öňe geçip bilmediler diýdiler. Olar onun Kur'an bilen dogry ýol tap bilmäseňler, bu bir köne yalandyr diýerler. Mundan Kur'andan öň ýol görkezji we rahmet bolan Musanyň Tewrat kitaby bardy. Bu Kur'an bolsa zulüm edýänlere duýdurmak we ýaşylyk edýän musulmanlary boşlamak üçin Arap diline indirilen ve Tewraty tasdikleýji bir kitapdyr. Takyk iman getirip Perwerdigarymyz Allah diýenlere, soň hem dogry ýolda ýörenlere gorku hop ýokdur we olar gamgyn hem bolmadylar. Olar jennetiň eýeleri bolup, eden ýaxşy işlerine tilaw hukmyny ol ýerde ebedi galarlar. Biz insana ene atasyna ýaxşylyk etmegini wesiýet etdik. Sebäbi enesi onu külpet bilen gowresine göterip, onu kynçylyk bilen dograndyr. Onun ene gowresine göterilmegi ve süýtten kesilmegi jemi 30 aýlap dowam eder. Ahir insan güýç kuwaty ýetip 40 ýaşyna girende, ey Perwerdigarym, sen maňa we ene atama beren nygmatyňa şükür etmegi, şeýle de seni razy boljak ýaxşy işi berjay etmegimi, hem de zürriýatym hakda hem maňa haýyrlysyny nesip et. Ey Allah'ım, takyk men toba etdim ve Müslümanlardan boldum diýer. Eden iň ýaxşy işlerini, taat ibadatlaryny kabul edip, erbede işlerini, günahlarını bağışlayacak ol kişilerimiz cennetilerin arasında bolarlar. Bu olara wada verilen çyn wadadyr. Käbirleri özlerini imana çağıryan ene atalarına uf size, menden öň ýaşap geçen nice nesiller ölüp yekejede hem direlmedigen bolsa,
siz meni madarımdan diýeldilip çykarylmak bilen gorkudyarsyňyzmy diýenine olar ene atasy Allah'ın penasyna sığınıp hayıp sana iman getir taqiq Allah'ın wadaty haktır diýerler. Ol bolsa bu öňküleriň ertekelerinden başga zat däldir diýer. Ine olar özlerinden öňkü insanlardan we jinnlardan ýaşap geçen ümmetleriň içinde özlerine söz adap hakikat bolan kişilerdir. Taqiq olar ziyan çekenlerden boldular. Hemmeleri özleriniň eden işleriniň netijesi dolu qaytarılıp berler ýaly eden işlerine göre dereceleri bardır. Olara hiç zulüm edilmez. Ol gün kapırlara dogda hodu görkezilip siz ähli ýaşalyklaryňyzy dünýä ýaşaýyşynda giderdiňiz. Olardan peýdalandyňyz. Biz bugün bolsa size ýerde dünýäde nähak ýere hakdan ýüze urup tekebbirlenendiňiz we ýoldan çykyp pasyklyk edendiňiz üçin sizi pese düşürjek azap bilen jeza berler diýler. Ad kowmunyň dogany Hudiyatla ol ödünden öňe soň bir näçe duýdurjy peýgamberleriň gelip geçen ýeri bolan Ahkafda kowmuna ýeketäk Allahdan başgasyna ibadat etmäň taqiq men siziň başyňyza injek uly bir günüň adamyndan gorkýaryn diýipdi. Olar sen bize bizim hudaýlarymyzdan ýüze urmegimiz üçin geldiňmi? Biz eger sen dogurçul bolsaň bize wada berýän zadyny adabyň getir diýdiler. Ol Hud taqiq onuň adabyň ilmini wagtyny diňe Allah bilýär. Men size diňe özüme iýerilen zady ýetirýärin. Ýöne men sizi nadanlyk edýän kowm hökmüne görýärin diýdi. Biz olar onu adaby öz jülgelerine tarap inligine yarap gelýän bir bulut hökmüne görenlerini bu bize ýağış ýagdyrjak bulutdur diýdiler. Hud ýok, ol siziň gelmegine howlugýan zadyňyz bolup içinde jebir jepaly azap bar bolan ýeldir. Ol ýel Perwerdigarnyň emri bilen ähli zady ýykan ýumran eder diýdi. Şeýdip olaryň hemmesi helak boldular. Olaryň diňe meskenlerinden başga hiç zatlar görünmez boldy. Ine biz günahkar kowmy şeýdip jedalandyrýarys. Kasam bolsun biz olara size vermedik mümkinçiliklerimizi güýç we mal mülk berdik. Olara kulak, gözler hemde kalplar beripdik. Emma olara ne gulaklary, ne gözleri, ne de kalplary hiç illi peýda bermedi. Sebäbi olar Allah'ın ayetlerine bilip durup karşı çykýardylar. Netijede olaryň äskermezçilik edýän zady azap olary gurşap aldy. Ey Mekkeliler, kasam bolsun, biz siziň daş töweriňizde ýerleşen bir näçe owa şäherleri helak etdik. Biz olaryň imana dolanmaklar üçin ayetlerimizi öwran beýan etdik. Käşke olara Allah ýakynlaşdyrýar diýip Allah'dan başka tutunan hudaýlary kömek etsedi. Tersine olar butlar olardan daşlaşıp yok bolup gittiler. Ine bu olaryň toslan yalanlarydyr we atýan töhmetleridir. Ey Muhammed, biz Kur'an dinlemekler üçin seniň ýanyňa jinnlardan bir kowmy iýeripdik. Olar onuň ýanyna gelenlerine bir-birlerine ýuwaş bolun diýdiler. Kur'an okulyp gutaran soň olar öz kowmlaryna duýdurmak, habar bermek üçin ýerlerine öwrülip gitdiler. Olar jinnlar ey kowmumyz, biz Musa'dan soň indirilen, özünden öňküleri tasdikleýän, hak we hakykata hem de dogry ýola gönükdirýän bir kitap dinledik. Ey kowmumyz, Allah'ın ýoluna çağırýan bu çaqylykçynyň çaqylygyna jogap berip kabul edin we ona iman getirin. Şeýseňiz Allah hem siziň günahlarynızı bağışlar we sizi jebir jepaly azapdan halas eder diýdiler. Kim Allah'ın ýoluna çağırýanyň çaqylygyna jogap bermän kabul etmese, ol hiç açan ýerde Allah'ını ejid edip, onuň jedasyndan gaçyp sypyp bilmez. Oňa ondan Allah'dan başga hiç bir dost ýarlar, hoslar hem ýokdur. Olar äşkär adaşmaklaryň içindedir. Olaryň kapyrlaryň asmanlary we ýeri yaradan yaratmak bilen hem hiç illi ýadamaýan Allah'nyň ölüleri diretmäge güýjüniň ýetkendigine henüz hem akıllary çatmadymy? Owa elbette onuň ähli zada güýji ýetýändir. Ol gün kapyrlara dogda hody görkezilip, ine bu dogda hody hakykat dälmi diýip sorulanyny olar. Owa Perwerdigarymyz kasam bolsun hak eken diýerler. Allah olara inkar edenliňiz üçin han azaby dadyň diýer. Şonuň üçin ey Muhammed, sen hem Nuh, Ibrahim, Musa we İsa ýaly
ören tutan yerli peygamberlerin sabır edişleri kimin sabır et. Olara azabın gelmek için howlukma. Olar özlerine vaade edilen azabı gören günleri dünyada günnüydin diňe bir sagaty salyma galan ýaly bolarlar. Bu olara bir duýduruşdyr. Heyde ýoldan çykan pasklar kowmundan başgasy helak edilermi?